Salam, hormatly vatandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimiz bundan 4 gün owal Oğul Nur Çariýewa bilen bilelikde geçiren gepleşigimizde vatandaşlarymyzyň ýazan kommentlary bilen baglanşykly boljakdy. Elbetde ol gepleşik dinleýijilerimize, görüjilerimize, vatandaşlarymyza öz täsirini ýetiripdir. Şol sanyna merhum kompozitorymyz Nurhal Mämedowyň ömrü we döredijiligi bilen gyzyklanýan illeşimiz olum öz pikirini 4-5 kommentde men çykyşynyň aşagyna goýupdyr men sahypamda. Ol ýerdimiziň ady ýa illeşimiziň ady Viktor Nazarowicz. Birinciden men şol illeşimize öz minnetdarlyk sözlemi aýdasym gelýär. Näme üçin şu ýa-ni Nurhal Mämedow barada bilgisiniň barlygy üçin. Ene berekella şu öz bilýän zatlaryny komment görnüşinde ýazypdyr, çykarypdyr. Bizim käbir ýalňyşan ýerlerimiz düzedipdir. Ýene-de teklip eden ýerler bar. Şonu men biraz şoň üstüne durup geçmekçi bolýam. Ýa-ni Viktor Nazarowicz ýazýar ýemedýär. Şol Nurhal Mämedowyň ömrü barada ýazanlar, onuň taryhy, doguluş taryhy 1940-njy ýylda 1938 diýip görkezýär. Ýöne biz çykyş edemizde ýa-ni Nurhal Mämedowyň öz dogduk obasyny gorulan ýadygarlygyň ýüzüne ýazgydan çen alyp şoňa salgylanyp aýtdyk 1940-njy ýyly. Indi şu taýda illeşimizden etjek bolýan haýşym şunu anyklamak gerek. 38-njy ýylmy ýa 40-njy ýylda dogulan. Eger şol diýmek ýadygarlyk daşyny 40 diýip ýazylgy bolsa, hakykatdan 38-njy ýylda dogulan bolsa, onu wagty gelen elbetde düzeldiler. Ol bir ikinciden sag bolsan aýdýan şol en atasy barada maglumat beripdir. Hakyky kim, ejesi kim, Nurhal Mämedowyň näçe erkek dogan, näçe aýal dogan, iki erkek doganyň eýrany geçeni biz ozalym eşitdik. Emmasiniň jigisiniň adyndan ýöne näçesi bärde galypdyr o barada maglumat bolmansyň ene Viktor Nazarowicz şu maglumat bilen üstüne dolurdy. Diýmek Nurhal Mämedowyň ulu maşgalasy ýygyna galan nebereleri bolmaly. Emma Tal Mämedowlara degişli Türkmenistanyň içinde. Elbetde ola bilenem. Wagty gelir, döwri gelir, göni gatnaşyga da girer, olardanam gerek maglumatlar alar, interwýular alar, videolar düşürer, halka höderler, şeýdip ägir meşhur kompozitoriň adyny, hormatyny biz degerli degişli derejede tutarsam galdyrarsam. Ene şonu aýtjak boldum. Enne şu taýda ýene-de ýazypdyr, maslahat beripdir da Viktor Nazarowicz ýa-ni siz alında şu Oraz Ýagmyryň beýik köňle syýahat diýilen kitabyny okasaňyz, ene şu taýda kän maglumat bar diýip aýdyp. Dogry aýtsam men Oraz Ýagmyry bilen 90-njy ýylda Aşgabatda tanyş boldum şu taýda duşuşup. Şonu ol şol öz kitabynyň birini gol çekip maňa sowgat berdi. Şondan soň men Oraz Ýagmyry gören ýerim ýok. Barmy şumal aýatda ýokmy? Bilemek ýöne ol kitabyny nerden tapyp boryny men serederim görün. Eger internetiň sahypalaryna bar bolsa elbetde alyp okar. Bolmasa bir ýerlerden sargy edip getirdiler Türkmenistanyň içinde de bolsa, daşynda da bolsa. Awtoryň ursat bermek bilen gerek bolsa kitaby köpçülige de ýaýradar. Näme üçin? Sebäp halkymyzyň bilmäge haky bar, hukugy bar, öz geçmişi barady, öz taryhy barady. Geçmişde bolan beýik şahsiýetler barady. Halkymyzyň bilmäge dol haky, hukugy bar. Şonuň başardygymyzdan ýagdaýymyza görä biz aýan eder, äşäder eder, aýdyp durar. Ýygyny vatandaşlar özüňizini Viktor Nazarowicz ýaly ilmli, bilimli, düşünjeli adamlaryň kömegi bilen ýetmedik ýerlerini doldurar, gidip berer, taryh şeýdip düzeldiler. Şonu aýtmakçy boldum. Onsoň Viktor Nazarowicz aýdypdyr, ýa-ni Altımurat neresi barady da, ýa-ni şol 28 ýaşynda ýogaly,
o üç gezek dünýäň çempionu, üç gezek Ýewropaň çempionu, bir gezegim Aziýanyň çempionu bolan. Onda bu hakykat. Altımurat neresi? Yani hakiki pelwan yigit o Türkmenistan'da bütün SSR'e adıgan yigit dünyada son SSR'i kılanan son ol çempiyonluğun adı bilemek neydi hormat tahtasına yazılıyor. Yani SSR dövründe o şeyle hüvüs bilen, kuvunç bilen o Altımurat'ın adı tutuluyordu. Türkmenlerin bu isoni adını şular bedin. Yani Türkmen pelwanımız vardı. Hakikatten ama şeyle vatandaşlar. Bu isonmağı doğru haklıdır halkımızın vekillerini. Onlar öz dövrünü, öz gücünü, huzurunu, ilmini, bilimini, talantını görküden adamlar. Ol pikir etmen, ol 30 yıllık halkın ağına koyulan ya sindirlen ikisani diktatörün yasamı şan şöhradı yok. Bunlar boş kağıdı hüylap duran. İçinde çıgı demi yok şunun. O bizim gururuna diyen şahsiyetlerimiz öz iyillerini ölçmeyecek, ömrünü ölçmeyecek iyi kalıp giden şahsiyetler. Biz şöyle var adı gururuna diyen. Son için men yine bir gede diyen iyileşimiz Viktor Nazarçı minnettar şular yani bellikler eden için ya yazılar koyan için. Elbette Nurhal Mehmet var adı doğru diyen bir saatlikler 100 saatlığın gururuna edilse az olmaz, kim olmaz o nasıl gururun ettiğini vermeli. Yani şu gururunları, sonun dövrdeşleri, sonun yoldaşları ya da son doğan karındaşları, iyidinden galerleri, sonun şagirtleri bilen edilse halka has köp yayıracak da maglumat. Şuun kuğunun yaşları Nurhan Mehmet Barat'ı bilyen zatları yok diyor maysak bol. 1% ya bilyendir ya yoktur. Sebep yürüytü şul işler hükümet tarafından yola koyuldu. Şul adamların adını halkın ağından çıkarmak için. Yani şu yerde bizim em deyip atlı çıkış eden vatandaşımız var. O emede şu kommentte yazıptır. Ben şu tane kaperen Türkmenistan'ın halkın hürmetine münasip adamlar az değiller. Yöne kıynansagam sonku 30 yıl beri onların ahlisi yattan çıkarılırlar diyedi. Çıkardılış olur yattan. Halkın ağından ayrıdılmak için edilen yürüyüşte siyasi oyun. Şu şahsiyetleri, şu beyikleri ortadan ayırıp onun ornuna bir yankı ol yetimçanı koydular. Niyazifi ona bir lellim kurban olayını getirdiler. İnnemin oğlunu koyuyorlar. İnne şular şahsiyetmiş. Ama önkü hakiki şahsiyetler hiç de değilmiş. Nedir vay Aytak kaygısı Atabayev'den başlayıp bulan yadigarlıklarını yıktılar, köşelerinden ağıtlarına ayırdılar. Dudağın ettiler, şunu Türkmen yatlamasın deyip. Hiç olmanı sonki 70-80 yılının tarihinin bir bilmesin deyip edilen oyun şu. Düşüyorsunuz mu? Şundan 100 yıl o zaman Türkmenistan'ın devleti yoktu. Şunun düğümünü tutan ikisani şahsiyet var. Olan özün hormatlanmasa da öz işler yani olan işine hormat koymak bizim hemmemizin borcumuz, pardımız. Türkmenistan adlı cemhuriyeti yani respublikanı döreden ya düğün tutan iksan şahsiyet. İstlese istemese şuun sol özün hakimiyeti pasab ediyen hükmürevanlar ya da cinayetçi topor ya terörist ne mi deyip adlanırsam gelişmenlerine. Asmani yere çekaydın. Türkmenistan adını, yurdunu, serhedini belleden şol iksan şahsiyet. Bolly. Şu bilenem nokut. Doğraydı ya em. Şolar unuttular. Yani şoların adını, abreyni, hormatını, adlarını dikeltmek, hormatını tutmağım bizim şu nesillerin, ya gelecek nesillerin hemmecinin borcu ve pardı deyip düşünüyor. Şolar ediler. Adlarım tutular, hormadam ediler, yadigarlıgan dikeldiler, mektepleri de atlar dakılar, poloşotlara da nira gerek bolsa. Doğduk depelerine de ovalarını da sarngıllap duran yadigarlıkların kurulur, muzeylerim açılar. Biz şeydip öz tarihimizi elimize almasak, bizim hem tarihte bar olan beyik şahsiyetlerimizi bular gumo sindirdiler. Özlerini orsun bir sözü var da bugor narovna mesi diye de tekilin üstündeki depedip görkezecek bolyalar 30 yılın diktaturası. Olur hiç kim.
ol halkın beýik ogul gyýlarynyň garşysyna ya olar bilen deňeşlerinde bir hiç kim we hiç da. Ine şonu aýtmak isledim. Ondan men şol Ogul Nur Çariba bilen geçiren söhbetdeşligimizde Atagelle garýar diýip barada aýdypdym da, ýaşynyň soňuny bir maşin sowga almak üçin ähli abyryny çemselap gazananyny diýe türkmen çemselap ýygnanyny gazarlap dökdi diýdi. Ine on komşa boldy. Şo barada aýtdym. On sesine, owazyna ýerine ýetirşini menne hiç şeýle şüphe ýok, ya onu hiç şeýle pitçiň atmada ýok. Eger ynany ýöne onuň edip oturan işi şu halkymyzyň şu ýagdaýyny, şu açlykda, şu horlukda, şu keselçilikde halkymyzyň 60% ýa götermi ine ýurdun daşyny, ine sergezarlykda, ine talabarlykda işläp ýörkä şu zatlar görüp görmezlige salyp, o it ýylgyrsyn edip ol haramlaň elinden sowgat almagynyň özü jenaýaty ulusy diýip hasap edýär. Şunu Atagelle haýsy gulagy bilen eşdiýän bolsa eşitsin şo diýirke. Ähli ýygnan awraýny Sowet zamanyna ýa soňky döwürde ýa aýdalyny beýiklemizin o sazlaryny, sözlerini, aýdymlaryny aýdyp ine özüne gazanan awraýny ýere dökdi. Bollun ol adamy guturdy. Bileme qalyny ömrüne towa gelerim halkyň ömrüne ýokmy ýöne bilik goýsun. Ol şol. Ýöne şu bilen baglanşykly ýene de biziň bir ýyleşimiz Züleyha Amanowa şu taýda ýazypdyr halmra daşyny şu Atagelle garýar diýip barada aýtdyňyz bol şu taýdany Aksda parfum bardy. Olum şolar ýaly ine diktatoryň pasmany ýalap başlady. Hawa hakykatdan hem şo şeýle Züleyha vatandaşım. Şol edip otur. Ýöne biz ýerde başga aksy tanýady. Şol ýangy pop muzykasy bilen estrada çykan ýyllary 80-nji ýyllaryň ortasyndan başlap 90-njy ýyllaryň ortasyna çelli Türkmenistanyň ähli ýaşlarynyň ine aýdýan aýdymym, oýnaýan tansam şu aksyň sözlerine ýa sazyna ýa aýdymlary bilen baglanşyklydy. Onu aýtmak gerek. Ýöne teredin bolýan zady. Niýasyň döwrüne satylmadyk Aksdapar gelip Lellimiň döwrüne innimiň öňüne iki bükülip durar. İki sözüniň biri ine biziň arkadagymyz nämämiz görlähedimi? Ay maňa gitara sowgat berdi, nämet? Ay sen ho gitaralarlyk puluň ýokmy özüňde? Bu halkyň düşen gönüni göreňek sen ne ýüzüňe bar it ýylgyrsyn edip ine halkyň öňüne çykýan sen. Şolar ýa sözler bilen. Ýene de özüň toýa gatnaýan. Watandaş şo taýda ýanky mirasym kanalyndan Aksda parf bilen gepleşip goýulupdyr. Onu alyp barjasy Türkmenistanyň telewizionyasynda işleýär. Gülälik familiýasy dilimiň uzunly oň asly gyzlar batly gyýdan. Aksdan sonra diýär olundan bundan olam şol ýetişbilliginden özüni görkezjek bolup ay ine halk aýdýan goç ýigitler näme diýip ine özüni şol goç ýigit hasabyny görkezjek bolýar da şo taýda. Menim ömrüm etmeýän işim etdim watandaşa aldym da şo taýda komment ýazdym. Gülälik watandaşym Aksa diýdim bir soragym bar. Goç bilen geçiýiniň tapawudy näme dedi? Başa istat ýazam. Bir hepdim oňun jogap bolmady. Soň ýazypdyr. Ak Muhammed Sapar diýip şo taýda kommentim aşagyna ýazypdyr. Kanımda ýazam. Şular ýaly eşek ýaly baş harp bilen bir sözlem ýazypdyr. Men goç, sen geçi diýipdir maňa. Hay bolýa. Ine men şu taýdan aýdýan. Janyň sag bolsun Aks. Hani ýurda baraly, onuň halkyň öňüne çykaly, şo taýda kimiň goşdygy, kimiň geçidigini ine halk öňe ýüzüň aýdyp berer. Men başa aýtjak zadym ýok. Ine bu meselede diýmek, bular hemmejigi ýanky şöhrat paralyk ýerlerge mese diýen kesel bardy. Russçasy on mania velice diýilýär. Bular Mahtum Gulyň sözi bar. Dağlar ýeriň myhydyr,
depe özün dağ sayırdı. Ine bular yankı bu gornaroğuna mesle şu küçücük depeler özün köpet dağ sayır. Ine şey dip men melliğin getirýän, ýeldirýänligi görünüpdi. Yoksa bütün sözden baş harp bilen yazılýan yeri ýok. Şu harplarından beýik edip görkezýäni men beýikdirnip. Sen beýikligiň akys o pişigin samanhana çellidir, ýynnamlygy. Hani göreli, wagt görkezer bu zatlar emmejigini. Son aýtjak bolumsa, o barada da aýdarlar. Gatykan adamlar, biz inni durmuş halk, hökümet, döwlet iki bölegi, bir döwür bölün. Ýöne halk düşünüp başlady. Özüniň şu gerekmejek bölegi bölünenligini, ya taslananlygyny, ya şoňa buýrulanlygyny. Inni bu barlysykdy göres başlandy. Men aýtdym, başlaşmasak ýokdur indi. Bula pikir etdi, o gazaklaryň bir sözü bar da, aýda sanda koýasan, ay näme diýse diýer da, geçer gider, biz öňkü durmuşymyz bilen ýaşa berelik. Ýok, bolmadyr. Biz aýda otursa, türkmeniň meşhurlary ägirtler diýip atlaryny sanap berýär. Entek aýdyljak adamlaryň sany gatykändir. Şular yekan halka çykarar, gelecekki nesiller biler ýaly. Ýöne olan eden halkyň öňünde, döwletiň öňünde, milletiň öňünde, gelecekki nesilleň öňünde bitiren hyzmatlary bar. Emma şuňky özüni sungat işgär diýip atlanyrýan o iki sözüniň birine arkadagym, ya arkadagly serdarym, ay näme bir bolgusuz, manysız bir hiç bir düşünjesiz sana waslar aýdyp şonu özlerine mertebe bilýär. Şo taýda baş egýärler. Soňa barıp öýüne masalasynyň içinde hekemlere oturýandyr. Ine bilen şahsiýet bolsam şuňýaly. Siz entak hemmäňiz üýşüp bir ýerde aýdym aýdarsyňyz. Ol ýöne nähil toý bar, onu halkyň özü aýdyp berer. Hasaply zat ýok bu dünýede. Her kişi öz eden jenaýatyna göre jezasyny çekmeli bar. Sebäp siz sunwaty işgärleri bir tarapdan ýanky bir güýçlenjiler beýleki tarapdan şu jenaýatkar topara terroristlere hyzmat edip dursun. Başardyňyzdan ýetişibildiňizden. Olar eller yaragly ya dubinkaly halky urup ýenjip türmelerde öldürüp ya yitirmedýän bolsalar siz sahnada çykyş edip halkyň aňyny bulaşdyrýan. Ýok zatda özüňiziň aslynda ynanmaýan zadyňyzy ya ynanmaýan adamyňyň adyny dilinize getirip sena edip onu aýdym edip aýdýan ya söz edip. Hani sizde utanç, hani sizde haya, hani sizde mertebe. Ayho, hemmäňiz Cemal Sapardan başlap, bir yankı Gözel Şaguliýewden başlap, bütün millet, hökümet, ministrler, ay şu yerden ýöräňiz, hemmäňiz ant içip aýýaladyňyz, niýazy we parlyk bolmady garady. Ay, el ýetirtem, dil ýetirtem, dilim uğrasyn, elim, aýagym, ömrüm kesilsin dip ant içdiňiz. Türkmen birinciden andışyan milletler, yani sözünde durýan millet. Indi şonu söz berdiňizden diýsem, indi siz beren sözüňizde de ikilik edýän bolsaňyz, onda siz nähil adam. Musulman diýsem musulmanlar, sözünde durýan erkek diýse siz erkegimden, denalara hasaba dalmaýyn, o taýda olar denanamda şol niýazdyr bäş şaý sowga daljak bolup, ýa Gurban Gulyň öňünde yaranjak bolup, maýmyn ýaly bolup tan soýnap aýdym bererler, olar boş. Siz halky şu güne düşürenin biri bir topary bir tarapa yankı güýçlenjiler beýleki tarapam siz şoň üçin ýazyjylar hem girýär, pozujylar hem girýär, jurnalistler hem girýär. Hemmäňiz şu iki brigada bolup adam eger iki aýagyna durmaly bolsa şu diktaturanyň iki aýagy mafiýanyň. Şu bolgusuz toýdan yankı tomaç näme omaça diýilýär. Size bir bölük sünkü öňüňize oklaýalar. Galanyň döwletiň, halkyň, ýurduň maly ýurdundasyna çykyryp otyr. Siz şoňa hemaýatkar. Haýsy gulaňyz bilen eşdýän bolsaňyz eşdiň, jogap bermeli bolsuň. Şu meselede aýtjak bolýan zadym şol. Merhum Nurhal Mämedow ol diňe başlangyjy. Biz halkymyza aýtmaly.
Nähil ägirtlen bolonlugyny. Näme üçin şolaryň atlarynyň ýatdan çykarylyp hatyrasyň tutulmaýanlygyny. Näme üçin bütün bu ýanky medeniýet ministrligi ay ol bu adynagda nämeler diýdi atgadanyň men üçin olaň hemme at ýitiren adamlar. Näme üçin soňky 30 ýylda çykyş edýäli. Şu it kuşun adyny tutýandyrlar bolup. Ýöne Hojagoly Narlyf, Maýa Aýmedowa beýlekliň ady tutulýanlar. Näme üçin? Näme üçin olaň halka eden ziýany näme? Jenaýaty näme? Şola dämi Türkmeniň kinosyny gotun ol asmana götüren. Özüň syýlamasaňyzam eden işine hormat goýmaly. Näme üçin şeýdildi? Näme üçin şol adamlar ýurduň daşyny mesapyrlykda ýaşap sürgün edilen. Ine şolar ýurduň daşyny hökümet tarapyndan sürgün edilen. Özleri çykyp gitdi. Närazylyk bildirdi ya hökümet gysyp çykardy. Ol başa gurur. Oğlunur çağırıp aýtdy şol guruluşy. Nämesin olur diýdi, eger diýdi, öýlerini traktor bilen Niyaz düzledenden soňra. Ol ýetimçe şeýdip arallar adamlar. Näme üçin halk şodatlara ýol berýär? Näme üçin siz sungat işgärler 30 ýyllap demiňizi nerden alýan şular ýaly adamlar ýurduň daşyna çykar. Siz onsaň näme sungaty, näme işgäri siz? Nirde sizde medeniyetli adam hiç açın yalan sözlemer. Ya yollaşına gezek gelene doğrusun aydır. Sizde o medeniyet emiyor. Miskin sokar bir topar. Kümsük. Yine bolup görüşünüz sizin. Yine de at kazanın nem. Sizin hemmeniz at yitirin. Şeýle. Hemmeniz. Yine şu sisteme hizmet edýärler hemmesi. Käşke siz ana ol yüzdi aýtdygymda marly hormatly ýaşulymyz da Türk Cumageli 30 ýyllap ähli ýazan zadyň sannyň içine salyp oty. Sesini çykarmar. Näme üçin? Birinciden ýurduň daşyna çykasy gelmedi, watanyny terk edip. İkinciden şu arajaýma hyzmat etmek islemedi. Öýüne otyr. Äsledem oturaýma, lekiniz da onu. Ekle bilmän oturan çağalaňyz barmy şu taýda? Näme üçin siz baryp bu çapak çalýaňyz öňünde? Bular goşu-goşan bolýaňyz, aýdym dizen bolýaňyz. Maymun bolup tan oýnaýaňyz. Siz halkyň namysy bolmaly adamlar, halkyň mertebesi bolmaly adamlar, halkyň inanyp sizin kitaplaryňyzy okulan adamlar. Siz şu halky satdyňyz. Siz men şon 30 ýyllap aýdyp gelýän şuny ýene bir gezek gaýtalýar. Indi sizin müddetiniz ötdi, mewritiniz geçdi. Wagty geler kelläňiz ýalaňaçlap jogap berersiňiz. Aktyk çoğuluklarına çelli utanyp gezerler. Sizin adyňyz familiýadan ýüzde dönermese olary Türkmenistany ýaşaýyşyň bolmajagyny men şunu size aýdyp bereyim. Bolmaz şol. Täze Türkmenistan düýünden başgaça edilip gurulur. Şonu bilip goýun. Watandaşlaryna başga bir mesele geçdik. Bärde ýurduň içinden gelen bir habar bar. O ýanky Daşow welaýatyny ýa Daşow welaýatyny 18 ýaşdan ta 50 ýaşa çelli erkek göbekliğini woýenkomatlaryň işgärleri hasaba alýarlar. Şun 3 arka tarihi bilen bile. Kakasy, atasy, oň atasy kim bolupdyr? Şonu hasaba erkekler hasaba alýarlar diýen. Beýle welaýatlarda da şol işi başlanypdyr ýa başlanjak demesine dur ýöne Daşow şol işleri alınıp barylýar. Bunun arkasında näme ýatyr? Entak belliden ýöne ol gowluň alamaty da diýip çözýär. Näme işi bar hökümetiň adam bilen onun 3 arkasy bilen adam ýaşap ber. Ol eline pasporty bar. O masala ýagdaý belli. İşleýän ýer görnüp dur, ýaşaýan ýer belli. Senin 3 arkasy bilen näme işin bar? Diýmek ýene de repressiýalar geçiriljek, ýene de ýyzarlanmalar başlajak, o halkyň gorkujak, ýa nämeçi sen papaň ýa kakan atan kommunist bolupdyr ýa türmede oturup çykypdyr. Saňa işem ýok, kärem ýok diýiljekdir da başga näme diýdin ol? Ol bir. Soňra şu ýyl habar berislerine göre bir harby gullugyň bir çağrylşyny ýatyrmaly edipdirler. Ýazky şol ýanky maý aýyna, iýun aýyna çağrylmaly ýaşlar ýa ýetkinjekler 18 ýaşyna ýeterli çağrylmaly däl edilipdir. Bir termin. Hawa. Muň sebebi näme de bolup biler?
Häzir ikinjisine maýdan onun ikisinin düýp sebäbinden bir diýip hasap edýänler. İkinji ýagdaý indi şol karar çykarypdyrlar. 23-nji ýyldan başlap şol korrupsiýa we hemde narkotik jisimler bilen tutulan adamlary amnistiýa düşürmek barady. Sebäp 19-njy ýyldan bäri şolar gadagyn amnistiýa bolanak şolary diýip berdiler da. Indi şolara amnistiýany kabul etme ursat bar diýip aýdýar. Başla. Ene, näme birden bir hökümetiň maňa ýüregi awadymy? Näme üçin beýdildi? Men pikir edýän. Ene, armiýada bir çağırış ýatyrly näme üçin? Sebäp ýurdun içinde şumal ýa azyk krizisi döredi. Ümit ýok. Adamlary bermäge çörek ýok. Onsoň armiýadakylary asaklap boljak gal, diýmek olary da ümit bermeli. Ay ölse de öýünü ölsün, hökümet tarapdan bize şolary ümitlendirmegem gerek geldi. Ine şol üçin bir çağırışdan ýüze görýärler. Ine bu men pikirim. Türmedekilerim şoň ýaly. Bunun içinde ýatanlar şol jenayetden däl, jüzünden şol iki tabletka tramadol çykdy türme. Onu okuyanın polislerin özleri, şu tramadol sattıryanın polislerin özleri, ya KGB, ya MHM. Yine de şu satın alyanlarını bir bölüm tutup plan da olmalı, türmelerin içi dolup durmalı. Sonra oradan hem para almalı, basılarına yılını azaltmak için, möhletini, hem amnistiya düşürmek için, ya içine oturmak için yine de oradan pul alıp durdu. Kurbana gaydıp berdi, ileriki doğanma. Türmenin yağdayını yollaşlar bile. Yine şol, otaydan biznes. Inni şu türmede adamdan adıklık etmeli zararlı, şon içini bökşenletmeli ya azaltmalı adam sanni. Şonun için şu amnistiya giyirdilecek. Tep qadağançılık bardı. Paraxorluk bilen, şu yankı neşe tevdatı bilen, ya neşe cisimler bilen tutularları amnistiya yoktu da. Inni şonun amnistiya bar ediyen. Ine şol ikisinin düýp sebäbini men ine ýurdun içindäki azyk, dören azyk krizini görýän. Ine bilem şolar ýaly. Onsoň soňky 10 günün içinde dünýäň ähli mass mediasyny, Türkmenistanyňkyda daşyny bir topar habar berişleri işlerini şol ýaly habar çykdy. Ay ine Serdar Berdimuhammedow daýdasyny işinden gowupmuşyn, ay näme edipmişin, ay berekella. Indi maňa ýasama at berjek bolýarlarda, ol Niýasyň döwründe ol ýanky ogurlaň baş tutan Aýmyrady atyp öz ogurlara ýol başlyk edişýärli. Bilem indi şol daýdasyny işinden gowdy diýip, ine adalatly adam diýip, näçe çyk bolýar. Men kakasy işe gelenini ýadyňyzda watandaşlar diýen sözüm gurban bolayım. Yegerlerini hiç biriňiz dogan garnyş hökümetiň golaýyna geläýmen, işiňiz bolmasyn, golaýlaşman hökümetiň işi bilen. Hemle kakan bolýar. Ana onun mäşilen geçene men ähli tohumtyjy Türkmenistany öz aralaryna paýlaşdylar. Tohumtyjy bilen. Indi bir hokka çykarýar, hamana daýdasyny işden gowýarmyş. Ýok. Daýdasy iýip doýdy watandaşlar. Indi işini täzelemeli, ya gaçyp gitmeli ýurtdan. Indi hemme jogapkarçylyk hem şo odal başlyk bolup häzir hem oturan şo akylsyz huşsuz denanyň üstüne atlamaly. Näme bolup geçdi? Indi on aýarlygyny ýanky şo gyzyl hasty işlende göründi. 16-njy ýylda gelipdir şol işe. Bugunum 22-nji ýyl, 6 ýyllar şol dünýäde gyzyl has guramasyň ugratýan kömegi bar, ol bir. İkinciden biz şu Türkmenistan'ın halkını kömek edecek deyip daşary ýurtdan getiren harit bolsun, yankı medikamentler bolsun, yankı derman zat, hemmeci bespoşluny diýär-de salgysyz getirilýär. Şo gyzyl hasyň üstü bilen ýa-da ýarma jemgyýetiň üstü bilen. Ne? Ogulna was şu zatlary mowut getirip satyp otyr. Halka. Aňyrdan mowut getirýär, bärde de halka puluna satdy. Ol bir. Şeydik bular milyardlar toplayalar. İkinci taraf, in ayılgan tarafı. Bular yine pandemiya dövründe bizde koronavirüs yok deyip çıkış edenin biri hani son ayarlığına. O jogapkar değil mi?
Türkmenistan'ın onlarca mıň, belki yüzlerce mıň adam ine koronavirusdan öldü. Derman yetmezçiliginden öldü. Ol günahkar dälmi? İkinciden Orsiýetden getirilen ýanky şol Covid'e garşy diýilip çıkarılan iki türlü derman var. Olur, şolardan adamlar öldüren. Tep olur sertifikaty ýok. Ýanky bütün dünýä sağlygy saklaýyş gurulmasynyň bermeli tasdikleyen haty ýok. Şunu şu tanjym edip bolýar, şu howpsuz diýilen sertifikat ýok Orsiýetdinkide. Ýöne şonu getirip türkmenlere urduran o şoň aýarlagan näme? Sen Gyzyl Haçyň ýol başçysy. Türkmenleriň üstüne eksperiment geçirdiler. Ölen öldü, galany galdy. Kim bolan hasabyny ýöredi? Han hasabat barmy? Ölüli barady. Bize Covid ýok diýip aýdyldy. Ondan nerden Covid ýok döwletde ölüliň sany bolsun watandaşlar. Ýok şol. O jenaýatkar dälmi? Onu işinden aýrmaly. Onu 7 gede kaýata söýäp atsaňam az eden jenaýatlar üçin. Jogapkärçiligi çekilmeli ol. Kaçıp gitjek ýeri ýok. Ol işinden aýrypdyr, berekella. Şeýdip onuň ýok ýerden, takyr ýerden depe ýasajak bolýarlar da siýasatda. Bolmaz. Jenaýatkar şoň Gurban Ulyň bajysy müňem daýdysy. Şeýle şol. Şonaý diýen diýdim size watandaşlar. Şu urlukça bar aýtjak sözlem şu indiki duşuklary çeli sag oturun hem mäňiň öňünde saglyk ardy edýän.